أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar! Allahu tebaraka we taala siziň edýän we etjek taat we ybadatlaryňyzy öz dergahynda kabul eýläp, razy bolan bendelerinden aýlandyrsyn we juma güni ediljek wagyz-nesihatlary-da durmuşyňyzda özleşdirip, oňa amal edip, halkyna, watanyna, enesine, atasyna wepaly bendeler bolmaklygy nasyp eýlesin. We biziň ýurdumyzda hergiz asudalygy, agzybirligi Beýik Rabbim aýyrmasyn we şu ýurt üçin, şu watanyň halky üçin gijesini gündizini azap çekip işleýän hormatly Prezidentimiziň hem jany sag, başy dik, maşgala abat, maşgala agzalary abat bolsun. Il-ýurt bähbitli tutýan işlerem rowaç alsyn. Hormatly musulman doganlar, geçen jumgamyzda ata-enäniň entek dünýä inmedik çagasynyň öňünde dünýä inmäkä we dünýä inenden soň dokuz sany hakyny, çagasynyň öňündäki ene-atanyň dokuz sany borjuny aýdypdyk. Inşallah, ýat tutansyňyz, özleşdirensiňiz diýip umyt edýän we bu günki jumgamyzda-da ata-enäniň öňündäki çagalaryň haky, On üç sany haky bar, etmeli haky bar, saklanmaly haky bar. Emma on üç sany hakyny inşallah indiki jumamyzda aýdarys. Häzir ene-atanyň öňünde çagalarynyň dogry bolmaklygy we çagalarynyň ene-atanyň öňünde nähili hyzmat etmelidigini Aýatlaryň üsti bilen, hadyslaryň üsti bilen ilki onuň hökümini, onuň derejelerini öwreneliň. Inşallah ondan bu aýat hadyslardan çykan netije bolan 13 sany hakynam indiki jumamyzda ýetirer. Allahu Teala Kur'an Kerimiň üç ýerinde We bil walideýni ihsana diýip, ene-ataňyza ýagşylyk ediň diýip, Kurany Kerimiň üç ýerinde, ýagny ikilenji surasynyň segsen üçünji aýatynda, dördülenji suranyň 36-njy aýatynda, altynjy altynjy suranyň 51 151-nji aýatynda, ýagny Bakara surasy, Nisa surasy we En'am suralarynda Allahu Teala özüne ybadat etmeklik bilen we özüni bir bilmeklik bilen deňäp we bil walideýni ihsana ene ataňyza ýagşylyk ediň diýýär. Dogry düşüniň eziz jemagat. Ýene gaýtalaýan. Allah Taala eneňize, ataňyza hyzmat etmekligi özüne ybadat etmeklik bilen deňäp, Allany bir bilmeklik bilen deňäp, aýat-y kerimede we bil walideýni ihsana sözüni şu aýatlaryň yzynda getirýär. O aýatlar şeýle. Meselem, dördünji suranyň Nisa surasynyň aýatynda şeýle diýýär, 36-njy aýatynda: A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha we la tuşriku bihi şeý'en we bil walideyni ihsana. Allah Teala aýdýar: Eý bendelem diýe, siz Allaha ybadat ediň. Ýani maňa ybadat ediň diýe Allah Teala. Hudaýa bir zady şerik getirmäň, ýagny şirk goşmaň, Hudaýdan başga Hudaý diýmäň we diňe Hudaýdan, Alladan bitýän zady ondan özgesinden dilemäň we ejeňize, kakaňyza ýagşylyk ediň diýýär. Maňa ybadat ediň, meni bir biliň, maňa ortak goşmaň diýdi, yzyndan hem ejeňize, kakaňyza ybadat. Diýmek, ejeňe, kakaňa ýagşylyk etmeklik Allany bir bilen ýaly, Allaha ybadat eden ýaly sogaby bar eken. We eneňe, ataňa ýagşylyk etmediňmi, tersini etdiňmi, Allany bir bilmän, Allaha ortak goşan, Allaha şirk getiren kafyrlar ýaly we Allaha ybadat etmän, namaz okaman, oraza tutman. giden adamlar nähili dowzahda ýanjak bolsa, namazdan bolsa şol binamazlar bilen deň ýanardy. Enesini, atasyny ynjydan bolsa. Ýene-de aýat-y kerimede Allahu tebaraka we taala aýdýar. Isra surasynda Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu we bil walideyni ihsana. Ýagny bu diýdigi seniň Perwerdigäriň berk höküm etdi. Ýagny Allahu Teala men Allah bolup saňa şeýle bir berk buýruk berýän diýýär. Diňe özüne ybadat etmegi, ýagny Allaha diňe özüme ybadat ediň, diňe maňa ybadat ediň, ene-ataňyza-da ýagşylyk etmegi diýýär. Allah Taala aýdýar, men size berk höküm etdim diýýär. Gaty berk edip buýrandyryn diýýär. Maňa ybadat ediň we ejeňize, kakaňyza ýagşylyk ediň diýýär. Bu aýatdan hem belli bolýar, Allahu Taalanyň öňünde asy bolman eneňe-ataňa ýagşylyk etmek Allanyň özüne ybadat eden ýaly. Aýatyň yzynda şeýle diýýär. Fekul lehuma uffin we la tenhruhuma we kul lehuma kawlen kerima. Eziz jemaat, şu surada, şu aýatda Allah Teala biz insanlara dolulygyny ene-ataň hökümini aýdýar. Hatda diýýär: Imma yebluganna indekel kebara ahaduhuma ew kilahuma uffin we la tanharhuma diýýär. Allah Teala aýet-i kerimede berk tabşyrýar. Aýeti ilki ýalňyş okadym eziz jemaat, täzeden okaýan. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu we bil walideyni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin we la tanharhuma wa qul lahuma qawlan kerima. Seniň Perwerdigäriň berk höküm etdi, diňe Özüne ybadat etmegi, ene-ataňyza ýagşylyk etmegi, olaryň biri we ýa ikisi, her ikisi, seniň ýanyňda garrasa, olara uf dagan diýäýme, olara ara azar berme, ikisine-de gözel we ýumşak sözler aýt diýýär. Garrandan soň eneň-ataň bir zat saňa oglum şu işi edäýseň pylan zady getirip beräý, pylan zady edäý diýeni belki edýänsiň, ýöne bizar bolup aý bizar etdiň-aý diýen manada uff etseň. Eziz jemagat, Kuran Kerim Allanyň kelamy dälmi? Allah Teala Kuran Kerimde insanlara düşünýän sözlerini sözlem ulanmaly dälmi? Kur'an-ı Kerimde Allahu Teala Allah bolup biziň diýen uf sözümizi aýdýar. Bir zat diýlende uf edip bizar bolýarsa, Nauzu billah. Eneňe ataňa şu sözi diýäýme diýip Allah Teala atlandyrýar. Uf ve la tenharhuma diýär. Hatda olar uf sözüni diýäýmegin bir zat diýende diýär. Olara ýumşak bolgun, olary ynjytmagyn. We bu aýatda-da belli bolýar, Allahu Teala özüne ybadat etmeklik bilen deňäp, ejeňe, kakaňa ýagşylyk et diýýär. Ýene-de aýat-y kerimede Allahu Teala aýdýar: Enişkuru li we liwalideý we ileýel masir. Ýagny, Eý bendäm, maňa şükür et, ýagny meň gadyrymy bil, saňa her hili nygmatlar berdim we eneň-ataňa-da şükür et, sen öwrülip geljek ýeriň meniň gapymdyr diýýär. Manasy şeýle eziz jemagat, tefsir alymlaryň diýýäni, sen maňa şükür et, ýagny maňa Allaha şükür etmek, onuň her beren nygmatyna şükür edip, ybadat görnüşinde şükür etmekde Allah Taala maňa ybadat görnüşinde şükür ediň, diňe diliňizde şükür etmäň diýýär. Maňa şükür et, ýagny maňa ybadat et we eneň-ataňa-da şükür et we eneň-ataňam gadyryny bil diýdigi-de. Eger şuny etmeseň iň soňky gapyň meň ýanyma gelmeklikdir diýýäni, meň ýanyma geleňde senden hasabatyny soran şoň jezasyny bererin diýdigi. Ürküzýär, ýatladýar, eneň-ataňa ýagşylyk etmediňmi, meň öňümde seniň ýagdaýyň gaty kyndyr diýýär Allah Teala. Şonuň üçin şu aýatlardan belli bolýar eziz jemagat, eneňe, ataňa hyzmat etmek birril walideýn, ýagny ýagşylyk etmek eneň-ataňa wajyp, hökümi namaz ýaly berk buýrulan zat bolýar. Ine eziz jemagat, Allahu Tealanyň Resuly. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize kän hadis şerifler aýdypdyr. Ene-ataňa dogry bolmaklyk, ene-ataňa wepaly bolmaklyk, ene-ataňa ýamanlyk etseň näme erbetligi bar, ene-ataňa ýagşylyk edeňde näme gowulyklary bardygyny Şu aýatlar gelenden soň, ondan öňem ene-ata ýagşylyk etmeklik pygamberiň öz ahlagynda, asyl ahlagynda bolan. Ýöne aýat gelenden soň pygamberimiz has berk durupdyr we ullakan, uly ybadatlar bilen deňäp şeýle-şeýle hadyslar aýdypdyr eziz jemagat. Şeýle hadyslardan biri-de Bismillahirrahmanirrahim. Kala Rasulullah Birru âbâekum teburrukum ebnâekum. Ýagny, siz ene-ataňyza hyzmat ediň, siziň-de çagalaryňyz size hyzmat eder. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň sözüni hiç haçan ýalana çykarmaýar Allah Teala. Durmuşda görýänsiňiz, enesini, atasyny ynjydan adam, enesine, atasyna hyzmat etmedik adam hökman öz çagasyndan bir ezýet çekýändir. Öz çagasyndan bir erbet, şu ene-atasyna näme görkezen bolsa, erbet zat görkezen bolsa, şoň erbet zadyny öz çagasyna iki essesini alýandyr. We eger ene-atasyna hyzmat eden bolsa, ene-atasyny nä derejede söýen bolsa, öz çagalary ýetişende-de şol çagalardan ene-atasyna görkezen ýagşylyklarynyň iki essesini Şu çagalarynyň şu ýagşylygy görýändir. Ýene-de hadys-y şerifde Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar, Birril walideyn yujzi alel jihad. Ýani ene ataňa hyzmat etmek jihada giden ýalydyr diýipdir. Indi bärde näme mana bar? Pygamber aleyhissalatu vesselamyň döwründe eziz jemagat yslam ýaňy ýaýbaňlanandan soň oň duşmany kän. Her bir goşun ýygnan gelip yslamy ýykjak, gelip pygamberimize Medinä çozjak, aryna namysyna degjek, kemsitjek. O döwürde ondan watan üçin, halk üçin, ar-namys üçin, diniň üçin, din-diýanatyň üçin uruşmaklyk iň uly ybadatlardan biri eken. We iň uly howp Gelip adamlary gyrgynçylyga bermeklik barda o döwürde, ýehudylarmydyr, gaýry dinlermidir, kapyrlarmydyr, müşriklermidir tarapyndan. We şol döwürde iň uly ybadatlaryň, iň berk ybadatlaryň biri jesurjasyna, batyrjasyna, çagalaň ýetim galsa-da, aýalyň dul galsa-da, öz janyň bir ölüm aşagyna girse-de, şoňa döz gelip Allah rızasy üçin watan goragyna urşa gitmek bir ullakan sogap eken. Allah Taala näme diýipdir? Ene-ataňy razy etmeklik diýipdir, urşa giden ýalykdyr diýipdir. Şu urşa gidende watan üçin, ar-namys üçin, din-diýan üçin näme sogap alýan bolsa şu urşa giden adam, ene-atasyny ynjytman, ene-atasyna hyzmat eden adamam şo sogaby alar deňjesine diýipdir pygamberimiz. Ýene-de pygamber aleyhissalatu vesselam hadys-y şerifinde aýdýar, Ridallah fi ridal walideyn. Ýagny ene-ataňy razy etmek Allany razy etmeklikdir diýip. Ýagny sen Allany razy etdiňmi, etmediňmi bilesiň gelýän bolsa, ene-ataň razylygyny sora diýipdir. Eneň-ataň senden razy bolsa, sen-de bir bäş wagt namazda adam bolsaň, Allah senden razylygy şodur diýipdir. Hatda eziz jemagat, Lewhül Mahfuzda ýedi gat asmanyň aňyrsynda bir agaç bar, biziň hemmämiziň takdyrymyz owwalyndan soňuna çenli ýazylan. Şonuň ilki sahypalarynda Allahu Teala birinji sahypasynda Bismillahirrahmanirrahimden soň ýazan zady Eger Men Hudaý, Men Alladyryn, sizi ýokdan bar eden Hudaýdyryn. Kimden meniň razylygym bilesiňiz gelýärmi? Eger kimde-kim ene-atasyny razy etse, biliň ki, men şol adamdan razydyryn diýip, Lewhül Mahfuzyň ilki sahypalarynda Allahu Teala ýazyp goýupdyr. Men siziň Hudaýyňyz, men siziň Rabbyňyz. Meni bir biliň, maňa ybadat ediň we biliň ki, men kimden razylygymy bilesiňiz gelýän bolsa diýipdir. Kim enesini, atasyny razy eden bolsa, men şol adamdan razydyryn diýipdir Pygamber aleyhissalatu vesselam. Ýene-de eziz ýaşlar, ýaşlarymyz kän we Hudaý uly, uly ýaşly adamlar bilýändir enäň, ataň gadryny. Ýöne ýaşlarymyz öňümizde entek durmuşymyz kän. Ene-ataň haýyr-hasanat dogasyny almak, alkyşyny almaklyk biziň öňümizde. Hiç haçan ýatdan çykarmaň, pygamberimiz ýene bir şeýle hadys aýdýar. El-walid, el-walid awsati abwabil jenne. Ene-ata jennetiň. iňki ortaky gapylaryndan biridir diýipdir. Bu diýdigi jennetiň iň gowusy eneň-ataňa hyzmat etseň şo berilýär diýdigi şo. Asla eneň-ataňa hyzmat etmän eneň-ataňy närza etseň jennetiň hiç hiç gapysyny saňa ýok diýdigi şo. Ýene-de bir hadysynda aýdýar pygamberimiz, Birril walideýni ýezidu fil umr. Ýagny ene-ataňa hyzmat etmek ömrüňi uzaldar diýip. Eger kimde-kim ene-atasyna Allah ryzasy üçin hyzmat edip, ene-atasynyň alkyşyny alsa diýipdir, onda şol adamyň biliň ömri uzak bolar, ömri zyýat bolar diýipdir. Şonuň üçin ene-atamyz hakynda bu aýdylan hadyslary berk ýat tutaýlyň eziz jemagatlar. We ene-atanyň ýalňyşyp dagam bir zat diýende şu uf sözüni diýmeseňem içiňden kalbyňdan innehu alimun bizatis sudur. Şübhesiz Allah ýüregiňizdäkini bilgüsidir. Sen indi bir minutda näme pikir etjegiňi bileňok, emma o Allah bilýär seň bir minutda näme pikir etjegiňi. Uf sözüni diýmeli däl, Kurany Kerimde Allah Taala uf sözüni bizar bolýan sözüni diýmeli däl diýipdir diýip, içiňden bizar bolup diliňde diýmäniň haýry ýok. Allah Taala sen içiňde bizar bolup şo eneň ataňa hyzmat edýänem bolsaň, şu içiňden bizar bolup edýän hyzmatyňam bilýär o Allah hemme zady bilýär. O Allahyň öňünde hemme zat aýnaň öňünde ýaly görünip dur, seni ýokdan bar eden Allah. Şonuň üçin Allahny razy etjek bolsak, eneň ataň erbedem bolsa razy etjek bolgun. Nähili zalymam bolsa, zulum edýänem bolsa, Şonda-da eneň-ataň günä iş buýursa etme, ýöne ýigrenip oňa sögünip, oňa sesiňi gataltma, kybla bak-da, doga et. Resulallah ki, kapyra, ýehudä, gaýry dine, zalymlara dileg etmedimi? Näçe zulum etselerem, Eý Allahym, bular bilen-a, bular ýalňyşýa, bular şeýtana aldanýa, sen bulary dogry ýoluňa gönükdir diýmedimi Pygamber aleýhissalatu wessalam? Indi biz musulmanlar Allah Tagalanyň öňünde enemiz, atamyz gowy bolsa, gowulygynyň dowamyny dua edip, dileg edip Rabbena gfirli we liwalidey. Ey Allahym magfiret et meniň enem, atamy. Olar maňa kiçi wagtymda nähili mähriban bolan bolsalar, senem olara şonuň ýaly mähriban bol diýip dileg et. Olar nähili erbedem bolsa. Şolar erbetliginiň gowulyga öwrülmegini sen dilemeli. Sen ki Allah Tagalaň ybadatyna gelipsiň, Allah Tagalaň namaz okaýan, oraza tutýan bendelerinden bolupsyň. Şoňa şükür edip, eneň-ataňa nähili zalymam bolsa, nähili erbedem bolsa eziz jemagat. Owal Allaha şükür türkmen halkymyzda kän zalym ene-ata ýok, ýöne gynansagam käbir enelerde çagalarynyň arasynda, gelinleriniň arasynda adalatsyz bolýan eneler bar. Diňe öz diýenini etdirjek bolup, we ýa diňe öz diýenini gögertjek bolup, ony ýaly bolmaly däl. Biriniň gelinini aldyňmy, bir biriniň çagasyny gelniň edip, gyzyň edip öýüňe aldyňmy, oňa edil öz çagaňa nähili garaýan bolsaň, oňa-da şony ýaly garamaly. Deň tutmaly, öz gyzyň, öz süýtdeş gyzyň nähili seň öňüňde eziz bolsa, bir gapyňdan gelen gelinem şon ýaly eziz bolmaly saňa. Men ene-ata, maňa şun ýaly derejeler berilýär diýip etjeňi edip ýörmeli däl. Ol dokuz sany çagalaň hakynda aýdandyr onam adalatly bolmaklyk barada. Indi eziz jemagat Pygamber aleyhissalatu vesselamyň ýanyna bir gün bir sahaba gelipdir dänim. Ýa Resulallah, ujahid diýipdir. Men jihada gitjek, men urşa gitjek diýipdir. Şonda Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, leke leke abwan diýipdir. Seniň eneň-ataň barmy diýipdir. Hawa diýse, onda aýdypdyr, sen eneň-ataňa gitde hyzmat et, olary razy et. Şo seňe urşa giden ýalykdyr diýipdir. Eneň-ataň senden razy bolsa, şo saňa urşa giden ýalykdyr diýipdir. Ýene-de bir sahaba Pygamber aleyhissalatu vesselamyň ýanyna gelýär dänim. Ýa Resulallah, men saňa biat etjek diýipdir. Ýani ant etjek. Men seň öňüňde ant içjek, men seň ýanyňda wepaly bolmaklyga, eger janyňy pida edip, urşa gidip, öz janyňy watan üçin Pida etmelem bolsa, şoňa, seň bilen nirä din üçin göçmäne, hijret etmäne gitmelem bolsa, men şony etmäne saňa diýipdir, beýat etjek, men saňa öňünde ant etjek diýipdir. Onda Pygamber aleyhissalatu vesselam mundanam şo soragy sorapdyr. Eý doganym diýipdir, eneň ataň barmy diýipdir. Hawa diýipdir, bar diýipdir. Onda sen urşa gidip, din. Din-diýanatyň üçin, ar-namys üçin, arassalyk, halallyk üçin başga ýurtlara gidip, din öwretjekmi adamlara, şon ýaly sogap aljakmy diýipdir. Hawa diýipdir. Onda git-de şol garran eneň-ataňa hyzmat et, sen şo sogaplary aldym diýdi, hasap edäý. Şonuň üçin eziz jemagat, ullakan söz. Urşa gitmek o halwa iýmäne gitmeklik däl. Çagalaň ýetim goýmaly. Aýalyňy duly goýmaly. Baraňdan soň uruşda birden kafyryň öňünde ejiz gelseň gylyjyň aşagynda parçalanmaly. Ol dille aňsat. Urşa gideňde nähili sogap alýan bolsaň, watan üçin, din-diýanatyň üçin, ar-namys üçin nähili urşa gideňde sogap alýan bolsaň, eneň-ataňy razy edip, olaryň alkyşyny, haýyr-dogasyny almagam şonuň ýaly sogap iş eken eziz jemagat. Indi döwrümizde ahlaksyzlyk birazjyk köpräk gabat gelýär. Ene-atasyny ynjydýan adamlar az, köp bolmasa-da az däl eziz jemagat. Hudaý saklasyn, narkomanlyk diýip, geroin tirýek diýip bir bela çykdy. Adamlar şoňa, ýaş oglanlar şoňa özüni urandan soň, aýallardan-da şoňa özüni uranlar bar, olar çaga näme? Mukaddeslik näme, Watan näme, din näme, diýanet näme, ene-ata näme ýatdan çykardylar. Allah saklasyn we kän ene-ata ynjady. Nauzubilla ene-atany ynjatmaklyk ýaly erbet zat ýok. Ene-atany ynjadan adam hatda kafir bolup dünýeden öter diýipdir alymlar. Muňa delil bir hadys dawa ber, onam aýtjak. Ondan eziz jemagat, bäş wagt namazly, orazaly adamlaryň içinde-de, aý enem-atam binamazly diýip ene-atasyna sesini gataldaýýan adam az däl. Ylymdan başy çykýanam bolsa ýalňyşyp edýändir. Ägä boluň, şol işi edäýmäň eziz jemagat. Nähili edem bolsalar sesiňi gataltmaň. Ýalňyşyp gataldaýdyňmy sesiňi, bar aýagyndan öpgün. Siziň eneňiziň ýaňky hadysda şol Andişjet diýen sahaba aýdypdyr, barda eneň-ataň razylygyny aýt, olaň aýagyny öp diýipdir, olaň aýagynyň aşagyndadyr jennet diýipdir pygamberimiz. Bu diýdigi şolaň razylygynyň aşagyndadyr diýdigi. Şonuň üçin hatda bir alym adam düýşünde görüpdir-de, bir dost oglany Kyýamat güni jennete düşýär, jennetde-de sakaly brilliantdan, jöwher almaz daşlardan diýýär, sakaly gyl däl diýýär, tüý däl diýýär. Onda oýanandan soň ýaňky adamyň ýany dostunyň ýanyna baryp sorapdyr, Eý sen näme üýtgeşik zat sogap iş edýäň-aý diýipdir. Men düýşümde seni jennetde gördüm, jennetde seniň sakalyň bir owadan gyla däl o diýipdir. Onda aýdypdyr, Meni günde irden enem janyň razylygyny alyp, ýatanja enem bar, şoň hyzmatyny edip, iň soňunda ýanyndan çykyp gidemde-de aýagyny ogşamda, sakalym şoň aýagyna sürtülýär diýipdir. Bu şoň hikmetidir diýdi diýýär. Gaty ullakan gürrüň edil jemagat. Allah saklasyn şoň üçin namazly bolup dagy eneň-ataňy ynjydaýmaly däl, binamazlara-da eneň-ataňy ynjytmaklygyň erbetdigini düşündiriň. Şu hadys bilen jemläli eziz jemagat, wagtymyzam boldy. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň ymamlar üçin bir sünneti bar. Ymam bolýan adamlar üçin. Yzyna öwrülenden soň namazdan soň tesbih sananda, tesbihini sanap subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber diýip durka, jemagata bir seredýän eken. Kim gelipdir, kim gelmändir. Eger gelmedik adamlar bar bolsa, pygamberimiz şoň halyndan habar alýan eken. Eýgilikmikä özi, ýaranakmyka, näme sebäpden gelenak, sapara gitdimikä, sapardan sag-aman geldimikä, ýaramaýan bolsa ýaramaýanlygyny adresini bilip, gidip şol gelmedik jemagatyň halyndan habar alýan eken, Allah şypa bersin diýip gaýdýan eken pygamberimiz. Ana şon ýaly bir gün ikindi namazyndan soň pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem yzyna öwrülip Sesi sanap durka, hemişe belli bir sütüniň aşagynda sesi sanap oturýan bir oglan bar eken. Şu oglana gözi düşmändir pygamberimiziň. Bir gün gözi düşmändir. Sorapdyr sahabalardan bilemizak. Iki gün gözi düşmändir, sorapdyr sahabalardan bilemizak. Üçülenji gün pygamberimiz çydamandyr. Eý sahabalam diýipdir. Baryň şol oglana bir zat bolupdyr öýdýän, gidiň dänim kimdigini biliň, kimiň ogludygyny biliň, nirde ýaşanlygyny biliň, şol oglanyň halyndan habar alyň, gelen agşam namaza hemişe gelýärdi diýipdir. Onda Hazreti Osman radyýallahu anh dört çaryýalyň ikilenjisi gidip ondan-mundan sorap şol oglany tapypdyr. Ýa Resulallah diýipdir, pylan ýerde ýaşaýar, pylan ýerde oturýar, Pylanyň çagasy diýipdir. Şonda Pygamberimiz Sahabalary ýanyna alypdyr, ýörüň gideliň soramana diýipdir. Barypdyrlar, görseler hakykatdan hem bu ýaş juwan, ýaş oglan ýaraman ölüm ýassygynda ýatan eken. Keselläpdir. Resulallah muňa gynanyp, ýanyna baryp, halyndan habar alyp, Resulallah hemme zat aýan, munuň ajal ýakasyndan tutanlygyny, ömrüniň soňunyň gelendigini aňypdyr. Ýüzi bir üýtgäpdir pygamberimiziň. Şonda La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip gulagyna tel'in etmäne durupdyr pygamberimiz. Ýani oňa kelime-i şehadat aýtdyrjak bolupdyr imanly gitmesi üçin. Ýaş oglan şehadaty aýtjak bolýar diýe, emma dili öwrülenak diýe. Pygamberimiz gaty hapa bolupdyr. Gorkýar çünki bir ummaty kafir bolup dünýeden ötüp barýar. Sahabalaryna buýrupdyr, baryň muň kakasy barmy biliň diýipdir. Ýa Resulallah kakasy ýok muň diýipdir. Ejesi barmy bar çagyryň diýipdir. Ejesini çagyrypdyrlar, onda sorapdyr, Eý enejan, Bu oglanyň näme eden etmişi bar-da, bul oglan agzyna kelime-i şehadeti getirip bilenak, La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip bilenak, näme günä iş etdi bu diýipdir. Bir erbet günä iş edipdir, ýogsam beýle bolmaly däl diýipdir. Kelime-i şehadeti namaza gelip ýören adam, tesbih sanap ýören adam, Allany zikir edip ýören adam, diline geläýmeli şehadet diýipdir. Bu, bu bir arak içýän adam däl ki, ahyr deminde kelime-i şehadet diline gelmedi ýaly diýipdir. Onda, Ýa Resulallah, soramasana, men saňa aýtmaýyn, sen aýtsam hapa bolarsyň diýipdir. Gynanarsyň diýipdir. Ýok, aýt, düzedeli muny diýipdir. Onda, Ýa Resulallah, öňküdenem beter bolsun, gözi aksyn, dili aksyn diýipdir. Men şoňa betduga edýän, şoň üçin diline kelime-i şahadat gelenak diýipdir. Eý, ene jan, beýtme, öz çagaň, öz balaň, näme üçin sen muňa betdua edýäň, näme ýamanlyk etdi, bu namazly oglan dälmi diýse, Eý, Resulallah, bul oglany men doglanyna begendim, kän şat boldum, Allaha şükür etdim, muny terbiýeledim, ýetişdirdim, öýerdim 25 ýaşamaka, öýerenimden soň bul oglan öz heleýiniň gepine gidip, Meni ynjytdy, hatda bir gün ýagyş ýagyp durka meniň aýagym ýalaňaç, meni köçä kowdy diýipdir heleýiniň gepine gidip. Nauzubillah. Onda Resulallah nähili ýamanlygam edenligini öz ummatyna azap, öz ummatynyň dowzaha ýananyna gynanýan pygamberimiz aglamana durupdyr. Eý enejan! Allanyň adyndan saňa haýyş edýän, Allanyň adyndan saňa ýalbarýan, ogluň günäsini geçäý, ogluňdan razy bolaý, dowzaha gidip barýar diýipdir. Ene razy bolasy gelenok diýýär-de, şeýle ynjydypdyr, kalbynda şeýle bir ogluny öýke bar diýýär, bolar ýaly däl diýýär. Bu işiň bolmajagyny bilen Resulallah Allaha ýalbarmana durupdyr. Eý Allahym! Men saňa ýalbarýan, sen maňa ummatyň hakynda näme dileg etseň kabul etjek diýip söz berdiň. Men senden ýalbarýan eý Allahym, şu enä, şu eje görkez, şul oglan häzir enesi öz razy bolman öten ýagdaýynda, ölen ýagdaýynda gabyrda we o dünýede görjek dowzahynyň Bir bölejigini, azabynyň bir bölejigini görkez şu enä diýipdir. Şu enäň ýüregi ýumşap, çagasyna azap razy bolsun, kafir bolup gidip barýar meniň ummatym diýipdir. Allah Taala Rasulullahnyň duasyny kabul etdi diýä. We şo taýda ene bir şeýle bir gudrat görkezdi, enäniň gözüne göründi diýä. Öz çagasyndan närza bolsa, şol çaga gabyrda nähili azap berýändigini gözüne göründi diýýär. Çaga gygyrýar diýýär ol oglan. Eý, ejejan, meniň üstümem ot, sagymam ot, çepimem ot, aşagymam ot, öňümem ot, arkamam ot, waý halyma maňa rehimiň gelsin ejejan diýip aglamana durdy diýýär. Muň sesine çydaman, toba etdim, ýa Rabbi, men öz oglumdan razydyryn. Razy men oglumdan, ýa Rasulallah diýip, razy boldy diýýär. Şondan soň bu oglunyň dili La ilahe illallah Muhammedun Rasulullah diýip şehadet getirdi diýýär. Nauzubillah eziz jemaat. Kän Kur'an okasaňam, näçe namaz okap, kän oraza tutsaňam, Eneň-ataň, men şu oglumdan närzadyryn, meni ynjytdy diýdimi, nauzubillah, imanly gideýin diýseňem diliňe öwrülmez ol kelime-i şahadat. Şonuň üçin eneňizi ataňy razy ediň. Eneňiz ataňyz dünýeden ötüpdirmi? Pygamberimiziň ýanyna gelip sorapdyrlar, Ýa Resulallah, men enem-atam dünýeden ötdi, men o dünýeden ötenden soň nähili ýagşylyk edeýin? Men dünýeden ötmäkä ýagşylyk edip ýetişmedim diýse, Pygamberimiz aýdypdyr, Eý, dostum diýipdir, sen eneň-ataň gowy görüp gatnaşýan adamlar bilen gatnaş we onuň gabryna, guburyna zyýarat et, oňa aýat-töwir et, Şol seň eneň-ataň ölenden soň etjek ýagşylygyňdyr diýipdir. Şonuň üçin eziz jemagat, enem-atamyzy dirikä gadyryny bileýliň. Ýok dünýeden ötüpdirmi, onuň gabryna zyýarat edip, onuň ruhuna aýat-töwir edip, Kuran hatym edip duraýlyň we onuň gowy görüp gatnaşýan gowy adamlar bilen gatnaşygymyzy kesmän gatnaşaýlyň ki, enemiziň, atamyzyň ruhy şat bolsun we Ýüje Rabbymyz bizden razy bolsun. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم ارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن برحمتك الله قارشان بارك Subhanallah.